أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا Aya gördün mü ol tor adamı ki bizim ayetlerimizde kafir bolupdy. O aydypdy kıyamatta maňa mal da awlat da berler diýip. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا Aya şol gaýba habardar bolupdyrmy ýa-da Hudadan ähd we peýman alypdyrmy? كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا Yok, iş böyle değildir. Yani ol ne gaýypy habardardır we ne Hudadan ähd alandyr. Biz ýazyp goýarmyz şoň aýtýan zadyny we şoň üçin azaby ziyada edermiz. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا We biz miras etip alars şoň aýtýan zadyny, yani malyny we mulkyny we awladyny we bize ýeke öýdi geler. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا Mekkän müşrikleri Hudaýy goýup botlaryny Huda tutundylar. Ta şoň wasileti bilen izzetli bolarsy. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا İş böyle değil. Kıyamatın azabını müşahede edip gözleri bilen görenlerine müşrikler botu ibadet edenlerini inkar ederler. O botlarına zıt olup muhalif bolarlar. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا Aya görmedin mi? Biz şeytanlarını kafirlere musallat ettik. Ki şeytanlar kafirlerini günah işleri heveslendirirler. Özünün vasvasası bilen. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا Pes olara acele etme. Yani şoların helak bolmagyna howlukma. Tahqiq biz şoların gününi we alyan demini sanap durundur. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا Yad et ol güni ki ol günne muttaqileri we ehli taatları öýleriniň Rahman atly Perwerdigaryna cem eders. Sawary bolan hallarynda. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا Ve kafirleri ve asileri dowdaha cem eders. Piyada ve susuz hallarynda. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا Olaryň hiç biri şefaata malik bolup bilmezler. Meger ol adam şefaat etip biler ki ol Hudadan şefaat etmäge ijazat we izn alan bolsa. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا Ve Yahudiler we Nesraniler aýtdylar, Allah tebarek ve taala özüne ferzent tutundy diýip. لقد جئتم شيئا إدا Allah tebarek ve taala şolara aýtdy, tahqiq nihayetde bir namaqul ul günah sözi aýtdyňyz. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا Yaqin boldy, asmanlar ýarylsyn bularyň aýtýan sözünden, we yerler para bolsyn, we dağlar ýykylsyn awranyp. أن دعوا للرحمن ولدا Hudanyň ferzendi bar diýmekler sebäpli. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا We Hudaýa laýyk däldir özü üçin ferzent tutunmagy. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا Asmanlardaky zat we ýerdäki adamlar hemmesi Rahman atly Hudaýyň huzuruna geljekdirler, bende bolup. لقد أحصاهم وعدهم عدا Elbette Allah tebarek ve taala şolaryny ihate edip sanap goýundur. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا O şolaryň hemmeleri kıyamet gününe Hudaýyň huzuruna gelerler ýeke bolup.